Kerim Gurban Epezow, 3 oýnam sözüm. Käte yanıp gezdim, käte tüsselep, käte üşäp gezdim, käte ısylap, kä belentlep uçdum, käte pesaylap, öz uçuşum, özgö kanat küýsemin. Boğulup gezsem de yolum çaňyna, egilip gezmedim adam öňünde. Diňe enem, atam, watan öňünde, üç şöküllüm, aýry kysmat küýsemin. Söýüp gördüm, söýlüp gördüm dünýäde, kesegide köýüp gördüm dünýäde. Arzu atly gaçdy, ykbal piyada, döz gelipdim, innem aňsat küýsemin. Şeýdip, ýörep maksatly ýollan, kuwwat gaçyn uny ejizlän bilen, derman dilesim de mehriban ilen, dilewçilep insap, gayrat küýsemin. Bütün ömrüm moý setirler ýasap, almaly muzdumy etmedim hasap, şygrym okap, oýurgunsa naýynsap, muzdum şudur, başga hiç zat küýsemin. Kerräk bolsa, gulok bolsam adama, şerräk bolsa, ýürek bolsam adama, gerek bolsa, kömek bolsam adama, öwezine hüşür zekat küýsemin. Doglamda dogurlum, ak zady suwsap, ak süýdi, ak sakal ussady suwsap. Indi görüp görsem, iň ak zat insap, insapdan ýokarda ussat küýsemin.